Irle ylgap çykyp maşynyma münüp maşynymy otlajak bolýan welin, ot alanok-a. Bir ýerlerden akkumulýator tapyp gelip dakyp, otladym, maşyn ot alyp dur. Ýöne dört tekerim bile ýelini goýberipdir-ä-row, içi garagandyr. Ylgap çykyp taksi sakladym. Işe baryp, puluny berjek bolýanlar gapjygymda. Janym daýanda telefon alyp işleşýän birine jaň edip pul çykaraý diýip jaň etjek bolýandan telefonymdan zarýady ölüpdir. Janam gaýrat et soň hasaplaşaryn diýip telefony zala goýup düşdüm. Barybir gijä galdym-a. Ine maňlaýymda başlygym dur. Näme-ow jigim senden bizar-ow. Haçan görseň işden gijä galýaň sen. Ýaz-ow gardaňow gülüň çek şu ýerden diýip. Gaýtdym ýüzümi sallap. Ine, ýöräp gelýän birden aýagymyň aşagy boşap gitdär-ow. Näme bolandyr öýdýäň? Açyk luguň içine gaýdaýypdyryn-a başakka. Ondan Aý! Dik başak göni. Ondan Aý, ondan öýdäki tur gohuň näme işden iýjek aýaň bar diýip, turzaýdy-ow şo taýdan tä. Diýşiňmi?